Salam hormatly yurtdaşlar. Bugün 19-njy dekabr 2025-nji ýyl. Ýadyňyzda bolsa mundan 2 hepde bol Garaboga tragediýasy ady bilen ýekşenme güni çykyş edipdik. Şu taýda Kızlarbat etrabynyň Garaboga dowasyna Şyhyflaryň maşgalasynyň başyna iýnen musallat diýip aýtsagan boljak. Hökümetiň şulara eden zulümi barady. Gysgaça görnüşde size habar beripdim. Elbetde bir gepleşiň dowamyny ya 2 sagat ýarymyň dowamyny 5 ýyllap bir gidip ýatan agyr we uly maşgalaň garşysyny edilen jenaýatyň jikme-jigini ya gün tertibini ya bolup geçseler aýtmak mümkin iş däl. Tada tom iş ýatyr ya jenaýat ýatyr şu maşgalaň her birisiniň garşysyna edilen jenaýat. Şonuň üçin kelebiň ujun çöslemek üçin men şu gurrumy ýuwaşlyk bilen, sadalyk bilen, size düşnükli dille ýa tertipde siziň ýagny halkyň dikkatyny ýetirmekçi bolýan. Şu gaty wajyp siziň bilmeňiz şu meseleni ýa şu edilen jenaýaty sebäp edil şular ýaly jenaýat ýa şuna meňdes jenaýat 1990-91-nji ýyllardan bäri ine 35-36 ýyllap biziň halkymyzyň her maşgalaň her birisine diýip aýtsam ýalňyş bar, ýöne köpüsiniň şuna meňdes çeken ejirleri bar. Emma orta grup ýaşan türkmen maşgalalary ýa-da aýdaly gruply ýaşan türkmen maşgalalaryň başyna salynan musallat 10 miňlerçedir. Şolaryň hemmesi bir-birine meňdesdir. Nämesi meňdes? Ol dürli welaýatda ýaşap biler biziň halkymyz. Dürli etraplarda da ýaşap biler. Ýa dürli kärde de işläp ýa dürli terden öz maşgalasyny ekläp ýa ýöredip bilen firmasyny ýa fermasyny. Ýöne şulara edilen zulüm hemme ýerde bir meňdes. Zulümi kim edýär? Onam şol özüni hökümet diýip atlandyran ýanky jenaýatkar topar bar. Özün guramaçylykly jenaýatkar topar. Ine şonuň nä derejede guramaçylyklydygyny, ine şyhyflaryň maşgalasynyň başyna gelen ine şu musallat bilen size düşündirmekçi bolýan. Geçen gepleşikde aýdyp geçdik, haçan näme boldy, nähil boldy, näçe adam bar şu maşgalada, näçe çağa ýetim galdy. Men olary gaýtalap oturmaýyn ýöne şol jenaýatyň hukuk tarapyny almakçy bolýan men şuň. Onuň üçin hökmen zerur, şonu biz häzir men halka açyp görkezmekçi bolýan özüni biz hukuk goraýjy ýa-da kanunyň mizemi yerine ýetirmeginiň tarapdary diýip özüni atlandyrýan egni paňorlular bar. Polis, prokuratura, sud işgärleri. Ine şu 3 tany aýdaly hukuk goraýjy bolmaly guramalaryň adamlarynyň şyhyflaryň maşgalasynyň garşysyny eden we edip oturan jenaýatyny şuň kunsyda açyp görkezmekçi bolýar. Gelim onu başlaýan şu ýerde biz aýdypdyk şol 20-nji ýylyň sentýabryny şular ýaly jenaýat bolup geçdi. Şu taýda ýanky şyhyf altynyň maşgalasy gece şol öz öýüne boğulup öldürilipdir. Şolaň ýanky şifaneryň içinde sürgäçde ýerleşdirilen seyfem açylyp içinden 80.000 rubl başlan 80.000 manat alınıp gidilipdir. Hemen beýin aşarydyr. Ondan soň taryhy ýydarlanmasy başlaýar. Hökmani ýagdaýda bular ýaly agyr jenaýat edilenden soň jenaýat işi hökman gozgalmaly we jenaýatkar tapylmaly we adil sudyň öňüne sömürdik goýmaly. Ani şyhyflaryň maşgalasyna gezek gelende nähil boldy bi. Hakykatdan ine şol jenaýat boldy diýilen günüň ertesi ýa büýrüni şu iş boýunça şu jenaýat boýunça 6 adam saklanypdyr. Şolaryň içinde biri ady Perman emma
familyası Eminov şu cenayeti men etdim. Pulu hem açarı hem hana şu tayda mellerin bir çetinne bağın düğününe gömüp koydum deyip gelen sülçüleri pulun giyilenen ya gömülen yerini görkedi. Demek ayan cenayetkar ayan mol ya da şu pulun yatan yerini ya açarın gömülen yerini görkediyen olsa demek şol adam eden şu cenayet. Yöne sondan son birden ka iş ter tarafa gaydi. Näme diýerler? Ýanky özüni hukuk goraýjy diýen adamlar ya hukuga, adalata, kanunçylyga hyzmat etmeli adamlar cenayetkar bolup çykýar özleri. Anyk misallar. Şol işte görkezilşi ýaly cenayet eden adamlar, boyun alan adamlar dälle, şol cenayet bolan ojagyň altı diýet şyhyp şu 6-njy ogul maşgalyda körpesi şoň uly agalarynyň ikisini tutup alyp gidýärler. Siz cenayet etdiňiz diýe. Nämeden gelip çykýar? Sebäp şyhyp bilen maşgalyda aýdýar. Şol pul tapylyp getirilýänçe, şol açar tapylyp getirilýänçe biz hiç bir adamın üstüne cenayet yüklemekçi değil, ya töhmet atmakçı değil, siz ene sülçüler iýdarlan tapın, şo pul bilen açarı getirin, galan işi sonra çözüp biz adamın üstünden arda yazjak geldi yani. Hakikatdan bolmaly şol. Olar hökümetin isleyen adamsyn tutup üstüne günah yüklep bilýän ozalan bilýärler. Bara Türkmenistanyň geň zat däl. Cenayet etmedi adamın üstüne töhmet atıp şu cenayet sen ettin deyip boyun alır ýaly, urup ýenjip zorlap horlap. Şolum agyr soňuna şu şyhyplaryň masalasyny edilýär şol. 45 günden soňra cenayet bolandan soňra 45 günden soňra bir cenayet işini aktarjylar, sülçüler, prokurorlar agyr soňky iş kadiýete baryp berdi. Şolaryň hiç birisi hakyky cenayeti açmak ya cenayetkary tapmak ya cenayeti açmak ya cezalandyrmak maksadynyň ýokdugyny bildirýär. Görnüp duran faktlar var bärde. Sebäp şyhyp bilen masalasynyň ogullarynyň, gelilleriniň, jigileriniň, hatda çağalarynyň ana aýdyp berdiler. Men häzir soňra inneki dowamytdan getiren haýsy çağalaryň näçe wagt nirak edip bir soraga çekipdirler. Kamillik ýaşyna ýetmedikleri. Şolaryň bar islegi şyhyplary jenayetkar edip görkezmeli. Şolary halkyň gözüniň öňünde o jenayetkar edip basmaly. Goy galan halk diňe gara bogadan kıya kızlar badan kıya Balkanyň kıda goy Türkmenistanyň kılaram eşdenni şu hökümete tarap gönü ýüzüne seredip bilmän ýüzüne şak salyp ılgap geçerýärler diýerler. Gorksalýarlar adamyň kalbyna. Şol hem bolup geçdi. Şonu hem özüň hökümet atlandyrýan goramaçylykly terror topar berja etdi. Bir cenayetkarlar näme diýerler? Şol özleriniň oýlap tapan ssenariýasy boýunça şoňa gabat gelirlik adamlary daşyndan ýyrnap getirip, kimi gorkuzyp, kimi ürküzip, olam ýeterlik däl bolsa bilen çağalaryny getirýärler, gelillerini getirýärler. Bular zorluk salýarlar, süteme diýärler, urýarlar, ýenjýärler, hemme zat bar, ýazylgy dur, ýönüm olaryny gezek geleni soňra okap berer. Şo taýda şol zulmatçydaman ýene-de şo maşgalaň bir gelini uksu seçip içip öz janyny kastedip ölýär. Sebäp onu etmedik işlerini etdi, ine gaýnagalym öldürdi. Men şoňa şaýat diýdirmek üçin şunu senem basar, senem ýogadyr, ýa çağalaryňam alyp gider, bularyň deddomada ýerleşdirer diýip, ine hem haýwat hem gorky, şoň aslynda şolary boýuna goýdurmakçy bolýarlar, etmedik jenaýet işini. Ol ýanky şyhyplaryň iň uly ogullary ýanky agalary aşurdurdy. Ondan kiçinden kiçiti şyhyp mel o warasyny ady Murat, aşurdurdyň ady o warasyny ýa ýylat arasyny ady Kuwa. Şol ikisiniň boýnuny taşlaýarlar.
jenayeti. Jep asırda yankı maskalan en ulusi diýmek min eline bir atalyk borjun ýerine ýetirip kakalar ölenden soň on san çağa ýol başçylyk edip bu maskalarny hem bilen guruply durmuşy var, maly var, mülkü var. Diýsen guruply ýaşap oturan maskaly gumyň içinde. Bular hökümetiň bilenem işi ýok, partiýaň bilenem, prezidentiň bilenem hiç kime gatyrşman, öz güni bilen bir malyny 2 edip, 10 malyny 20 edip, 20-ni 50 edip, ene şey edip köpelp, ene eseri kılandan soň şonuň ýeten derejesi. Enne şulan maşgalan şu derece ýeten bellemek üçin ýa bilmek üçin aýtmaly zat bar bärde ýurtdaşlar. SSR ýykylyny son Garabogaz obasy Kızlarbadyň Kalinin kalhozyny degişildi. Kalinin kalhozynyň merkezi Kızlarbadyň bir 3 kilometr eteginde ýa 4 kilometr janahyr obasyny. Men bilemsen aýdýan şu zatlar. Ondan Garabogazyň bäri ýanyna Tutlu obasy bar. Ola meni Kalinin kalhozyny degişdi. Savhozlar bar Aňyrda, Beýlede, Otaýda olar ýa savhozlar başga bir ýema degişli bolupdy. Ýöne şu SSR ýykylandan soň maňa gönü gelen habar barda, men habarlaşyp durdum. Dogduk depem bilen. Maňa ýerde uraýtdylar mendan 25 ýyl oldu. Halmurat öňkü gören obalan ýok, hemme obalar boşap galdy. Niyaz mektepleri yapdy, yankı medisina punktlaryny yapdy, kitaphanalary yapdy, aftalafkalar gatnana imitlat akademiýan yankı öýçünde rulatlar var. Şo gatna diýen maşylar ýatyryldy. Jogapkarçylyk ýok, öňkü ýaly durmuş ýok, kinoda ýok, konserde ýok, hiç adam ýok. O gugurqaly adamlar hem sotaýdan gaçyp ýa göçüp başladylar. O bolar boşap galdy diýip maňa ene şular ýaly diýen baýdan adamlar bir däl, iki däl. Köp yerden şu habar maňa gelip gowuşdy. Ozal medpunktlar bardy, bilip bolmaz bir agyr hastalasa ilkinji kömek sotaýdan alynýar, sonra aýdym onu bir maşyn bilen göni Kızlarbada rayon merkezine getirilýärdi keselhana. Ya aýdaly bäbek boljagam bolsa öňünden akusher aýdýar, ene şeýle gitmeli barmaly. Mektep okuwçylary gelip Kızlarbadyň ýanky internatyna ýaşap sotaýda okardylar. O zatlar oturdy. Halk öz başyna galdy. Hökümet özüni atlandyrýarlar, öz başyna ýaşap, halk bilen işi ýok. Şu neçeli şolar ýa durmuş dowam edip gelýär. Masyhy bilen maşgalasy. Birinjene bular gaty uly maşgala. On çağa bolup ösen bular kakalarym golum. Bular da berilen terbiýe, ilim, bilim ýeterlik derejede onsoň uly maşgala bol. Bir maksada hyzmat etmek ýa gulluk etmek, ene diýmek netije berýär. Bular şol dargan kalhozyň ýemeleri bar, kaşarlary, goýulary, ýene nämesi alan açan mallaryny ýygnap ýa üstüne ýene de özleri satyn alyp şo meýdanlarda ine özüne fermeden ýalar. Ýa-çy sygyrlary bar bular. Inni görýän bilen erkin ýaşap berdi. Bu Gurban Gulyn ýa oň dogmasynyň buýrugy bilen dörediler kalhoz ýa-da ýa-da savhoz derler. Bular öz zähmeti bilen, maňlay deri bilen ine onnogon bolup işläp ine gazanan emeler ýa ýeten derejeleri bilen. Inni şonu her zat etmeli. Bir guramaçylykly jenayetkar topar, özüni häkim etip atlandyrýarlar. Bir bahana bilen şu maşgalan üstüne çökmeli. Şonu hem etdiler. Ine nädip çöküldi? Nädip bu maşgala huppat gorkadyldy? Nädip bu maşgalan 2 dogan türme basyldy? 2 denan ýogaly otaýdy. 14 çağa yetim maly, hiç kimin işi yok. Näçe mallary, mülkü, maşylar hemmesi elinden alındy. Ene şeýdi, bu jenayetkar topar maşgalan üstüne çökönni şeýdip çökýär. Hawa bu uly maşgalan görürüň edip oturtdy. Ýöne ol bir maşgalada 2-3 ýa ýeke äraýal bolup ýaşaýan maşgalar 10.000 ölçetin tozurdular ablar. Oly barada görürüm ýok.
Şyhyflar barada da hiç zat estilmedi eger bize şu maglumatlar gelip yetmedik bolsa. Ya şolan hemme eden hareketlerini biz görkezdir ya videoda. Bular ellerine plakat alıp Qur'an Gur'an köşkünü tarap örüşe diýerler. Oň ogluny arda ýazýarlar. Ellerine Kur'an alıp okuýarlar. Ay ýene bulan etmedik işi ýok. Bir bilemek bular Mekke Medine gidip şo taýdan dile getmediler. Galan hemme işi etdiler şular. Kanun işlemedik döwletde. Indi biz bilýärse ýurdun daşyndan kılar. Yurttaşlar. Güne görüp otur. Kanun işlemedik döwletde o taýda sen kanun çözgüdi de garaşy oturmak gerekkel. Şam. Kim çözüp berjek? Bular hemmesi özleri jenaýetkär. Özün gurumaçylykly topar. Bular bir-biriniň şu ýanky çyhyplan meselesini aýtsak, polisem, prokuratura da, sud hakimligem, ýanky vilayet hakimim hemmesi baş prokuratura şu bütün şu aşakdan ýokarlygyna ýa ýokardan aşaklygyna hemmesi bular agly bir jenaýetkär topar. Gurumaçylykly topar. Bir-biriniň eden jenaýetini bular üstüne ýapyp gelýärler. Bir şun aşagym bolsa hemmesi ittarany topar. Ine şol adamy ýa şol masalan ýok etmek bilen mesullanýarlar. Ine şol misalym ine size aýdyn, ine şyhyflyk masalasy. Şoň üçin şu edilen jenaýeti men howlukman size yetirmekçi bolýan. O bir gepleşikdimi? Üç gepleşikdimi? Men onçatyn aýdyp biljekkäl material gatyken ýöne şolary saýharlaşdyryp tertip boýunça aýtmak gerek. Indi şonuň üçin gelin indi şu işe gatnaşan o jenaýetkär toparyň bir bölegi ýanky egni pagolalar barada şuň gurrun edel ondan soň şolar şyhyplyk masgalasynyň garşysyny nähil terde jenaýet edipdirler, nähili metodlar ullanypdyrlar bular. Nädip ondan şyhyplyk masgalasynyň 2 adam türme wasýalar. Nämen esasynda. Ine şu zatlara yetmek üçin gelin şuň şu egni pagonsuzlaryň adyny, familiýasyny size halka elan edeyim. Biz çykyş etdik ýekşenme güni, şondan bir gün geçip geçmänkä ine Türkmenistanyň ýani o Serdar Berdimuhammedowyň permany çykýar. Şu taýda ýazylan şu permanna. Türkmenistanyň kanunynyň 16-njy maddasyna laýyklykda ıhtiýarlyk möhlediniň tamamlanmagy zerarly ýa sebäpli Balkan welaýatynyň prokurory Kakajan Kanalows Aman Nurdiýew wezipesinden boşatmaly diýer. Enetede yurttaşlar adam däl, kanem däl. O nämesin ol ýyllar boýy oturan Kakajan Aman Muratowy bir ýekşenme gün çykyş edip ine hemme bolan zatlaryny görkezdik, videolary bilen, şol maşgalan, onuň dokumentlary bilen derrew şunu üstün bastyr ýüzsür etmek üçin Kakajan Aman Muratowy Serdar Berdimuhammedowyň permany bilen işinden boşa diýerler. Sebäp onuň ýanky şertnama möhledi tamamlandyramyn, ıhtiýarlyk möhledi. Näme sen onu uzaldan hak onu şo wezipede işläp oturan bolsa vilayet prokurory bolsa jenaýet etmedik bolsa sen näme onu boşa diýen o bir geldim gitdim edare däler bir sada işçi däler onu kabul etdiň erti çykaryp gowarýaly ol ýörüte uniwersitetde 5 ýyl ilim alan ýeli şunu misal gelipdir soň o vilayet prokuror wezipesine ýetdiňçe görwak ol näçe adamy ol döwletde bir kanun sud edipdir diýmek şo hökümetiň göwnünden turupdyr jenaýetkär topar. Ala böyle biz şuň çykyş edýäs bol şyhyplyk masgalasynyň başyna gelen tragediýa barady. On ertesi gününe ıhtiýarlyk möhredi gutortdyp işinden aýry. Hany jogapkärçilik. Näme üçin? Şol Kakajan Aman Muratow jenaýet jogapkärçiligine çekilmedi. Şyhyplyň başyna salan zulüm üçin ýa beren kasamyny düp götür tersleýin eden hereket üçin. On bir indi Murardan başgaran kim bar? Şol işe gatnaşan jenaýetkärler. Häzir men sanap geçen ýurtdaşlar. Bir sebäp
Orduna aman marat derler ömü şihiflen karşısına cenayet işin qoğlan ya şihiflen maskalatın üstüne çöküp olur tozduran. On hem aşağınaki strukturulu var. Hem yukarısınaki yani aşağıvatta akılı var. Gelin indi şuları atlarını tutup geçelim. Ene ilk başta derine Stayda aytmalar barda. Sol her näçe egni pagorlam bolsa men elmiden aydyp gelýärdim. Sol kızlar batda ýaşan döwrümde. Şu egni pagorlyň hemmesi eşetdälir ya halkyna garşy işleýänler içinde halal ene süýdüne men adamlaryň badyr pagon göterýär diýip aýdýardym. Ine şolar ýaly birisi halal süýt öz kärine, kesbine, ine kanun boýunça yankı katnaşıp ya şu kanun boyunca için alıp baran yani Kızlarbadyň yankı prokuraturasının başlığı Begenç Tağanov alıp barýar. Şol işi ilkinji nowatda şol 20-nji ýylyň sentyabr aýlaryna ene şol Begenç Tağanov prokuror, Kızlarbadyň prokuroru şol alıp barýar. Soňra görýär boli bu taýda jenayet işi ýok, şu iki doganyň üstüne ýüklerýär. Şon üçin ol yok men bilýse goşulamak men bulary türmäge bastyrjak gal ya jenayet işin goýulamak şoň garşyna diýip işden şol işi tapşyrýar. Men bilýse alyp barjak gal. Onsoň şu ýanky Begenç Tağanowa indi ýokardakylaryň buýrugyny ýerine ýetirmedi de şyhifler ýok etmek barady. Indi ýokarsyna oturan bar ýa baş prokuror Türkmenistan'ın baş prokuroru Nemol Batır Attaýew ine şol yankı attestasiyadan geçmedin diyen bahane bilen indi görýäň ýa-ni Urwan Gulyň ogla ýemäne aýrýada ol kakajana aman Murat möhredin guturt diýip aýrýady. Şertname möhred. Batır Attaýew bolsa Golasynnaky Kızlarbadyň prokuroruny öz işini adaletli ve kanun boyunca çemeleşeligi üçün ene sen attestasiyadan geçmedin deyip Begenç Tağanow işinden ve wezipesinden boşadýar. Ene bilem ene jenayetin ya jenayetkaryň biri. Türkmenistanyň baş prokuroru Batır Attaýewiň eden jenayeti. Şol iş boýunça. Soňra ýene näme bar? Gatyken berdi bulan hemmejiniň adyny tutup geçeli. Inni emede Oğur diyen gurumu var da, o polisde var, prokuraturada var. Oğur demek näme? Üsharp Ors dilinden gelip çıkke Adzel Ugalonov rasledowny diýildi. Ýanky jenayet işini aktaryan ya barlayan toporaya bölümü Oğur diýip aýdyldy. Türkmen onu Oğur diýe ýöne Oğur okulmaz ýazylyşy boýunça Rusça ýemede alfabetde şeýdik gelýär. Ondan şol şulyşe ýene gatnaşan jenayetkaryň ulusynyň biri ady Alek familiýasy Tuwakow. On İçeri İşler Ministrliginde Oğur'un yankı ornmasarı bolup işler. Oğur'un başlygynyň ornmasarı. Polis bolýar da İçeri İşler Ministrligi bolumna. Ene şol Aşgabatda oturan familiýasy Tuwakow ady Alek. Bilem ene şu jenayete gatnaşanyň biri. Ondan başga Balkan welaýatynyň prokuraturasynyň jenayet boýunça ornmasary Maksat Alymow. Ene bilem bu işe gatnaşyp beýleki goşadyrnak içindäki kärdeşleriniň Şyhiflaň masgalatynyň garşysyna ýönken ýa-ni goşadyrnak içindäki jenayetini tasdiklanan adamlaryň biri. Ya tasdikladan adamlaryň biri. Soňra Balkan welaýat polisiýasynyň jenayet işleri boýunça ornmasary Garly Çaryw. Ine bilem şu işe gatnaşan. Ine şolum şu jenayete gatnaşyp Şyhiflaň emesine masgalasyna günä ýönken ýa-da şol iki sany ýigidi siz jenayetkar siz şunu etdiňiz diýip mine 23 ýyl türmäge basarylan biri. Soňra Kızlarbadyň Oğur'nyň müdiri
ya başlığı. Yani kimin familyası? Durdu Esen Mehmet. Ene bilem şu cenayetin içinde cenayet aktarış bilen mesullanman, hakiki borcunu yerine getirmen, suikiflan karşısına islenip kompromat ya bir totlap tapılan günahları yüklep, şol adamları suud derejesine ya suudun hüküm çıkarmanı getiren ya yetiren cinayetkarın biri. Durdu Esen Mehmet. Sonra Aşgabat'a gelýär, merkezde, respublikada prokuraturan derňew müdiri var. Ady Merdan Muhammed Murad. Bilem ene şol Balkannaky, Gazarbatdaky ýa-ni prokuratura işgärlerini diýip ya prokuraturada işleyen cinayetkarlaryň edýän cinayetin üstün basyp oturan adam. Ýatdan çykarma, ady Merdan, familyasy Muhammed Murad. Sonra on ornmasary var. Alik Tuwakov. Aýdyp geçdiň ýokarda. Ene şu Alik Tuwakowyň eline işleyen awrun işgärleri var. Derňew işini alyp barýarlar. Olaň atlary bar da Serdar, Araz, Dörtguly. Ene bular şol ýa-ni Alik Tuwakowyň görkezmesi bilen ýa ýol başçylyk etmegi bilen şol türmede oturan öňkü türme sakçylaryndanmy ýa daşyndan getirilýän amon işgärlerimi ýa türmäň içinde oturan kelle keserler bilen şolary ullan ýa-ni suikif asurdurdy bilen ýa-ni suikif meli şu taýdy gynap, horlap, urup, ýenjip şu boyun alarlyk derejä getiren cinayetkar toparyň bir bölegi şular. Sonra ýene kim bar otaýdy? Ýa-ni Berdo Muhammed Oradow diýär. Olam Aşgabatda prokuratura sülçüsi. Ene bilem şol işi iýerlap, şu adamlaryň etmedik cinayetini etdi diýen netije gelen cinayetkaryň biri. Enne başa kim var berdi? Enne bulara taýýarlady. Prokuror, sülçü, olby, hemmesi owrun işgärleri, bu dogorlary urup ýenjip, näme derlerini soňra gepleşiklerimizde gelir, ýöne şular, şu iki oglanyň ýa iki ýigidin başyny salan zulmy esasında şol iki ýigit uzak mahluatly türme hökm edilýär. Başta 23 ýyl, 21 ýyl, sonra 20 ýyla getirýärler, soň 21 ýyl, ene şol iki dogor ikisi bilelikde 41-42 ýyl oturmaly. Ya her 20 ýyl. Şomalini 5 ýyl geçdi. Geçip barýar diýil. Ýene de 15 ýyl oturmaly. Enne we prokuraturadan iş kime barýar? Ýurtdaşlar suud hakimligine geçýär. Ene suud hakimliginde näme bar? Balkandan. Balkan welaýatynyň kadyýatynyň ornmasary Tağan Mehmedow. Şol iş boýunça karar çykarýar. Ene şolara ýyl kesen, ene şu Tağan Mehmedow adly haramzady. Ne öz kasamyna, ne borcuny, ne sudiýalyk kärini, wepalyk bildiren, iki ýüzli cinayetkar. Ne Tağan Mehmedow. Onuň bellep goýun bir ýerde. Sonra Balkan welaýat polisiýasynyň cinayet boyunca ornmasary Garly Şarif. Ene bilem ýa-ni Tağan Mehmedow bilen bilelikde ondan ýene iki, üçüncüsü var bärde bilen. Ýa-ni Balkan welaýatynyň owru var. Adyalogalowyny harasleýdi. Şoň işgäri Han Hajiýew. Ady Han, familiýasy Hajiýew. Ene şu üçüsiniň tagallasy bilen Balkanna suud edilip, ýapyk suud möhlet ýemegini garalşygyny şol iki dogana şular ýaly hökm çykarylýar. Şu taýda bilen malum mülki puly 80 miňe gitdi. Ýa-da sordy açarym tapylan hakykatda şol görkezden adam barda 6 şyhy. Suçsuz ýa-ni permanently görkezde ene şu taýda gömül hana. Açarym şu taýda pul.
Indi şo pulu alarlar, sonra ýanky bir şeýhif asurdurda körpe dogany 6 sen bizim dädimizin ornuna galyň ya kakamyzyň şonça ne sana sowgat diýip Toyota Hilux diýen bir ýanky 4 tügrem ýöreýän gumda zatdy hiç o bökden ýöreýän güýçli maşyn bar. Ine şonu sowgat berýärler. Oňun bahasy näçe? $35,000. Muny hem ýankyşylar konfiskowat edýärler. Balkan welaýat gatynyň gornazary bar, Tagan Mämedow, ondan Garly Çaryp, Han Hajyp, şunu konfiskowat etmeli, elinden almaly. Näme täp şo jenaýaty işine gatnaşan gurallyar. Bu näme o görgüli baş şol maşyny öldürilipmi? Ya maşyna sürelip akdylipmi? Ya cesedi maşyna ýüklenip öýüne getirilipmi? Ya öýünden şol ceset maşyna ýüklenip akdyp bagyşlan ol kanaly taşlan. Näme edilipdir? O maşyn ýok o taýda. Hiç bir jenaýaty gatylşan ýeri ýok. Nämemiş? Şonu ýanky bir asurdurdy şyhyp sürýän eken. Oňa diňe 6 şyhyp sowgat beripdir agasyny. Almaly elinden, aldylar. Başga näme emlaklar alınıpdyr, olarum soň ýüze çykar, ýuwaş-ýuwaşdan. Ýöne ine şul işe gatnaşan adamlar, ine atlary, ine familiýalar side. Bundan daşgary Balkan welaýatyň şo wagtky, şo 20-nji ýylda ýanky bir welaýat häkim bolanmar. Ata Halif diýip. Ine şonuň ýanyna şu dogurlaryň ikincisi bar şikayet edýär, ard edýär, şol iş bir kanun şunu adalatly çözmek üçin o ýanky merhemetli prezidentimize, merhemetli prezidentli ýanky näme bir dogmatynyň ady Serdar Berdimuhammedow ýetirin biziň ardymyzy, men agalym ýa men dogurlym bir güne basýarly şolaryň hemmesi jenaýetkar, şolaryň garşysyna edilýän zat jenaýet işi boýunça hemmesi zat oýlanyp tapylan, biziň maşgalamyzyň garşysyna diýeni çıkarıp koyuverir. Ene ýoksa şol gönüden gönü welaýat häkimi hökmüni gurban ola, şol döwür gurban ola, şoňa ýetirmeli şu habaryny men siz belän men işe belän welaýatyňyzy şolar ýa jenaýet boldy, ýöne şunu şu jenaýet işini alyp barmalysa alyp barlanak bir masalan tozdurmak üçin şolaryň üstüne çöktürer. Ine çökelleňem ady familiýasy, ine men şu agdan familiýalarym hemmesi Gurban olayım, bunu koymalardım. Ettim onu yok. Sonra oğlum götüm kakıp Aşgabat'a kaçıp gitti. Balkan tozdurandan sonra. Bana Balkan'ın ilataydı o tira. Ol hakim olan eden cenayetlerini. Nira gideceksin? Ata hali. Gelersin senem. Mine kellen yalan asla. Halkın adıl suudun ömrüne. İrde geçti. Hükman bolarım sol. Yöne. Yine sulan hemmecigi bilelikte alanda yurttaşlar. Yine kuromoçuluklu jenayetkar topar. Biz şonu diýip aýdýar. Özüm terror topar. Diňe jenayetkarym da, bir terror topar. Ine terrorlap oturýar bir maşgalan. Ine şoňa gatnaşan emmejigem ine wezipeli adamlar. Şu döwletde kanunçylyk goramaly grazdanlaryň hak hukugynyň arkasyny berk durmaly adamlar grazdanlaryň garşysyny işläp öz jenayet işlerini ýola goýýarlar. Ine şon üçin döwletde bizde Türkmenistanyň döwlet hökümet ýok diýip aýdýanymyzyň sebäbi şu. Gün güýçliňki, gowurga diýişliňki. Bulary gurban boly öz wagtynda göne durup aýtdy. Siz ine hukuk goraýjylar hemmäňiz bir-birek bilen agdy bir işden bir-biri gollan diýip. Ine gollaýarlar. Onun üçin bilen arasyny gyl geçenek. Bana aýdyp berýärler. Bular öz aralaryna nirde oturýarlar, nirde keyp çekýärler, näme diýärler, haýsy jenaýet bilen meşgullanýarlar günne aşy. Ya awazany küntühana wurdular bular. Diňe Balkanyň eme ölýän wezipeli oturan haramzadalar däl, Aşgabatyň kylarym getirýärler, beýlik welaýatyň kylarym. Ene jelepxana şol 6-7 milyard dolar harcadylyp halk üçin gurulan binalaryň içinde bulan ene haram hayp gece günü devam ediyor. Avazanım yapıp koydular. O bir kaspi dengden bu maşgalan kıvollu ünni garip halka suwa girer de ýagdaý ýok. Ya çeňek taşlap bolanak suwa şulardan bir ruhsat. Ine halkymyzy şu derece getiren ya yetiren ine şu jenayetkar toparın
Ýa-ni bir bölegi ýa bir goly ýa bir eli ine şular hukuk goraýjylar. Ine şular barada size maglumat berdim. Erti buyurgun şularyň şyhy falan masgalatynyň garşysyny nähil terdi. Nädip hereket edipdirler, näme talap edipdirler. Ine şo taýdyny şyhy falan özleriniň aýdýan sözleri bar. Men şonu size mysal getirem. Bolýa onna ýurtdaşlar şuwlukça men size kan ýad etmeýin. Şu emani öz dostlaryň okan görün, özüňize gerek netijeni çykaryn. Ýöne bilik goýun. Şu şyhyflaryň masgalasyň ýa agyr masgalasyň başyna gelen huppat ýa görgi türkmeniň her bir masgalasynyň başyna bar bolaram eger şu jenayatkar topar häkimet başynda galap oturjak bolsa. Dururum eger de şu bolýan jenayatlary halkymyz 34 ýyl, 35 ýyl göz yumup gelişýär, ýene de göz yummagyny dowam etdirjek bolsa, şu şyhyflaryň başyna düşen musallat erti sizin gapyňyza gelir. Şonu unutma. Hökmen boljakdyr şol, bolubamdyr. Men size şonu ýatladym. Bolýa onna şuwlukça tag oturun, bu agyr gurrunlyň dowamyny siz bilen gelecekde hökmen eder. Sag bolun, hemmäňize saglyk arzu edin.